Bugün iň gowy bayramlaryň biri bolan Täze ýyl bayramy. Çaga kak täze ýyl giýjesi arzu etseň, arzuň hasyl bolar diýerdiler. Menem çynym bilen arzu ederdim. Çagalykda her täze ýyl giýjesi Aýaz baba garaşşym ýaly. Ulalom soňam gözümi ýola dikip garaşmagym. Henizem dowam etdi. Siz maňa Aýaz baba garaşýandyr diýýäňizmi? Ýok. Beýle däl. Oğuzhan adın Naqı Türkmen film birleşigi Hödürleýär. Edebiyat sahasyny ýazan Maksat Glyjew. Goýjy kino operator Batyr Batyrow. Kompozitor Begenç Saparliýew. Kino rejissýor Serdar Gunnogdyýew. Baş rollarda Şemşat Kasymowa, Aýsultan Kowusowa we başgalar. Goýjy kino rejissýor İskender Muhammed, Anna Muhammedow. Täze ýyl arzuwy. Ene bizeme geldik. Täze ýylym gutly bolsun da. Tagaman geçirin. Bolýar. Sag bol. Ha bol. Tagaman mı? Sizem tagaman geçirin da. Täze ýyl güni hemmeler öýde. Begenç bolsa öýde del. Sen nirede Begenç? Geň almaly. Begenç birинji gezek giýjek alýar. Şu günä täze ýyl giýjesi irrek geleýmeli. Sawadam 8-den işleýär. Täze jaýymyzda ilkinji täze ýyl garşylaýar. Biz de oňa garyndaşlar gutlamagy dersiben gürleşipdik. Ece, siz mi? Hawa men. Salam, gelin geçin. Kim bolmalygydyň? Täze ýyl bayramy gutlaýyn geldim gyýdym. Gyýdym. Alataly görnýäňde näme boldy? Begençiň irden kydişi, Ece, henizem gelenok. Jaň etsemem alanok. Men size jaň etmegimi unutup durna. Kim unutsaňam, ýeçen unutmazlar gyýdym. Sabarlarak bolarlar. Ýelýürek bolma. Nire howlugyň? Gelir de begençem.
Dillan saat gelir demek. Gelen oğa. Allo begenç. Sen nerede kaçan gelýän? Sağa da bir seret. O ne hil bilen o kaçan geljeňi. Men sana garaşyp otyrna. Vay. Telefonu öçüreydi. Men bilen gürleşesem gelen o. Ece gördüň gerek. Qyýdym. Gaharjan bolupsyň. Bir ýere baranlar da. Eglenýänler. Bugün bayram, görmeli, gutlamaly adamlar bardyr oňa. Tädil günümi? Aýalam öýde ýeke bolmalymy? Qyýdym can. Qaqaňam giýjek alar da ýadyňdamy? Ya, diňe seni gutlamalymy? Hawa. Başka kimi gutlamaly bar? Uy, meselem ejesini, qaqasyny, ýakynlaryny. Qyýdym. Han gel ýanyma. Han sen ejene çay berjekkämi? Bar. Ha. Qyýdym. Sen gaýyn öýüňe jaň et. Olar täze ýyllar bilen gutlap, begen çwarada sonra. Men pikirimçe begen şo ýerde bolmaly. Çyndanam. Gowy pikir eje. Alo, Gülteş, salam. Salam. Täzeliňiz bilen gutlaýan. Siziňem täzeliňiz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Sag bolun. Gaýnanem bilen gaýnatamyň ýagdaýlary gowmy? Howa ýaxşy. He, bolýa. Gowy bolsalar bolýa. Neme? Howa aýjahan aýdy. Begenjiň el telefonuny alyp bilemok bolyn. Ola sizdemki? Häli bir sagat töwüri gelip gutlaba gitdi. He, barmady men tän. Ay ýok. Entega gelen o? He, bilmedim de onu. Bolýa, Gülteş. Bolýa. Ýene bir gede hemmeňiz gutlaýan. Sagaman geçirin. Sizem sagaman ýetirin. Siziň aýdyşyň diýaly olara barypdyr. Täzeli bilen gutlak gaýdypdyr. Berekella giýew. Ene tasyny gutlamaga baran bolsa, ola iş bitiripdir. Aýallygonlaryny da barar hökmä. Vay! Yanmadyk bolsa ýagşydyr. Howur peçiňem özüň ýaly gyzyp duranlar da.
Ayallı oğullarına varanlar diýdiňiz mi? Howa baranlar, olara da jaňatyp gör. Yetip gelen täze ýylyň gutly bolsun Aýça hançan. Düşümli we bagtly ýyl bolsun. Köp sağ olun. Dünyadaki hemme gowluklar size we siziň maşgalaňyzy arzu edýär. Sağ ol. Keyik, siz aylanmağa çıktınız edýär. Hawa, aylanmana çykdyk. Degen sigin bizi gedelense çağırdy. Han balam gelen beri gel daşa gitme hadi bilerek gider täze aňary gel. Şeýle mi? Hawa Aýça hançan, sen näme gelmedin? Ay men näme? Naharlar pişirmäge, işte açarlar taýarlamaga galdym. Boleme, bolya. Begenç ýanyňyzda mı? Yok, olay ýaňşy gitdi. Aýça hançan, bu orunna sağa man geçirin täze ýyly. Köp sağ ol sizem. Hani bana yürü aslan yanına burası. Gel yürü. Salamu aleyküm. Salam. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, sizin kim gutlu bolsun? Başlan. Meret, şu yerde yaşarım ka? Kim meret? Meret Bayramov. Ha, yok. Olar ýokarky gatda ýaşaýar. Yanlışıptır. Başlan. Bor. Bolya. Sağ olun. Bereketli olsun. Sağ olun, sizin kim? Böyle. Nire desen? Begenç. Begenç. Yok, men Batır. Begenç nerede? Bilemok yönü men peýli işlekli getirdim. İkinci odada şey. Hava yönü men peynir işliklerini sargad etmedi mi? Hava siz sargı mıdın? Yönü müşterimiz begeç geldiği sargı değil. Begenç? Hava. Şta kol çekin. Genece tädiýeriniz gutlu bolsun. Şöyle soňky müşterimiz. Hemme eden arzularymyz hasyl bolsun. Sağ olun, sizin kim? Sağ ol.
Peynirli işlekli geldi. Yönü özü gelmedi. Kıydım, begenç geldi mi? Yok, ona derek peynirli işlekli geldi. Vay, kovduk mi? Vah, kıydım. Baltamın baharı, aşkımın nuru, vefadarım hüyü belin giderin. Bu yürek yitirdi tavrı kararı, köyünüm dünyada varım neredesin? En barında bahar yokluğunda kış, keşfin görsem yüreğim şad gönlüm hoş. Sen bolsa ardamın yeterinden taş, kalbimın ağrımı yarım neredesin? Böyle yerin gövetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin gövetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Araştırıp yine yağmı tavrımı, ya da indi gönlüm menden ayrımı. Yüreğimin ardı bu, sen ardılıyımı, gereğim dünyada varım neredesin? Böyle yerin gövetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin gövetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Gereğim dünyada neredesin? Kıydım, neymişliyin? Ay yok, hiç lece. Bol ya. Girin, Salam girin olsun. çağalar. Salam. Yurt karşılarsın. Salam daydı. Sağ olun. Tehdit verimçiliğine mutlu olsun. Tədiyini mutlu olsun. Geçin. Bir genç komşu oruna koyun. Öyle miydi? Hədir geliyor. Hədir geliyor diye. He söyleme. Soğu. Gavat komşumuz sağalar bilen kutluğa gelip geldik. Genç daha yok diyemet. Gelin geçeyim. Geç oturma alın. Bir genç komşu gelse sizden var mı ihmansılığa? Yeni bir gedek tehdit verimçiliğine kutlu olsun. Tədiyiniz kutlu olsun. Köp sağ olun. Yok man barın bir de Bolya, gitmez. sağ oturun. Yürün çağalar. Kutlu olsun teyzeyiliniz. Sağ olun. Bolun çağalar. Kaka karışta bize de. Sağ olun. Bolya sağ olun.
Ahir jaň etdiň. Nirde sen haçan gelýän begenç? Git çarşı gelinece. Bayramlar kutlu olsun. Eýoy, kim käbi? Alo, alo. Gelen ýaxşy. Bağışlan, kim käbi? Men wepa gelinece. Begencim kursaşlı olsun. Tanıdığın mı gelinece? Wey, hawa tanadym. Gowum ýagdaýlaňyz. Ay, ul geldiňizem gowumy? Gowo. Yaxşı gelinece. Ay ulam gowo. Wepa, O gelinece. men düşünmedimle. Begenciň telefonuna aýlaýaňyz bolan, begenciň özü nirde? He, ol hali biz kutlamana gelip gitti. Ana şonu kaydını el telefonu bizde kaldırıptır. O nire gitçegini aýtmadymy? Ay yok, ona aydanok. Belki öýe aydandır. He diýmen barar. Oy, men onu näçe sagat ber garaşyp otyrna. Vah, ala detmän sene gelinece. Bugün bayramçylyga. Bu iýjandyňa ýylgyryp şadýan geçirmeli. Hawa, siz baryňyz bayramçylyk Alo, belleýäňiz. gelinece. Men bolsa. Alo. Boranna wepa, ay ulada köp salam aýdym. Men adamdanam hemmesini gutlaýyn. Bolya gelinece. Sag oturun. Täzeyle mutlu olsun. Bäbeklir olsun. Köp sağ olun. Ece meni näme diýip näme pikir etjek men bilemok. Ya bir zat bolaydymy ka? Men ala dedip başladym. Tavırlı bol gyzym. Siz häli geleňizde de şey diýipdiňiz. Ýadyňyzdamy? Han berkel. Ene tasyny, dogonlaryny, dostlaryny gutlan bolsa, inne hükman geler gyzym. Ece, sen çaýda kyn görmeseň. Bolýa. Salamu aleykum enice. Salam. Komşular öýdedäm ka gapyny kakýan urin açonoklarda. Wah bilmedim de gedelençe çıkan molaymasalar. Wah ey, menen bayramçylyktany gutlaýacaktym da. Bolýa sag bolun. Bolýa. Sağ ol. Gyzym. Durmuşda ýüze çykýan düşünşmezlikler sabır kanagat bilen çözülgendir. Wagt ähli zatyň dogry çözüdini tapyp berýär. Maşgalanyň agzy birligi, at awry, sabırly bolmakdadyr. Ene mamalamyz aýtmanmy näme? Sabyryň soňy sap altyn nip. Ene toprak ýaly mehirli, umman ýaly giň bolgun. Şonna sen ähli görjegiň diňe gowluk bolar bala. Inne begenç gelen bolmaly. Yetip geldi täze ýyl, gutlamana geldik garpamyk bilen. Getirdim size sowgatlarymyzy, gutly bolsun täze ýyl.
Täze ýylyňyz gutly bolsun. Başlam. Geldiňlermi ka? Hawa. Biz sizi täze ýylyňyzy gutlamana geldik. Sizin yoldaşyňyz begenç geldikdämi? Hawa o nerede? Hawa begenciň özü nirde? Men evlemok. Biz begenciň haýyşy boýunça sizin täze ýylyňyzy gutlamana geldik. Hanta oda. Täze ýylda ählar duglaryňyz hasyl bolsun. Sağ olun. Ayaz baba. Men bir arzum ma. Arzu etsem hasıl bolurmu ka? Elbette bolur. Näme arzuň bolsa aýdy ber. Men yoldaşım bayramçılığa giyeceği galya. Men bayramçılığı bile geçirmek arzu etdiyen. Arzuň hasyl bolsun. Täze ýylyň gutly bolsun. Gelin. Täze çaýyňyz gutly. Sağ olun, sağ olun. Jaý gutly bolsun. Sağ olun, Düşündi bolsun. Ýurt garşaldy. Gelinim Geçiyor. döwletli ysgalda çaý bolsun. Sağ olun. Sağ ol Cennetçi. Sağ ol. Geçiverin, geçin. Gelin çağaçıklar, geçin. Sağ olun. Kutlu olsun. Geleydik bir de. O aylanır mi? O aylana geliydik. Soğuk edenliydik. Gatı gol soğuk. Hani bağlanır geçen mihman otoğa. Gelin sağ ol bağlanır. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sen bir ay daima lekeninde. Aydan Sağ olun. olmadı da. Geçiverin. Sağ olun. gelle. Özüm giden mihmanlar getirdi. Onu da ne hili mihmanlar. Tädil bayram gutlu bolsun ediydim. Sowgat doğru alıptırınmı? İn gow sowgat getiripsiň. Şundan gow sowgat bolmaz. Ani? Buuşluk adamlar, buuşluk. Betip bolsa täze men kaka bolýan. Ine o täzelik. Kutlayan ağa. Sağ olun, sağ olun. Degenlerden täze ille menem ağa bolýanna. Oh, senim ağa bolýan. Dedi, kahtam beğendirdiniz. Vay. Täze ille kutlu bolsun. Üşüklü yıl olsun. Ana o täze yılım geldi, çağılın.